Salam, hormatly vatandaşlar. Bugünkü söhbetdeşligimizi şu bir hepden dowamında Türkmenistanyň içinde we töwereginde bolup geçen wakalary başlamakçy. Esasy waka ine 6-njy iýuny Türkmenistanyň içinde bolup geçen waka. Ol hem ine Gurbanuly öz ogly ýa-ni Serdary ýanyna alyp ikisi bile at çapan molluly at gezdirmetdiler. Ahir sonam ol atlaryň birini ogluna sowgat beren mollun. Garaz şu taýda oýnalýan oýun ýa şol oýunyň syýasy manysy nämeden ibaret? Ol şol ýa-ni Han Kerwen atly aty özüne sowgat berilen aty ogluna sowgat berýär. Oglum soň ýene de papasy bilen Türkmen şaýt diýipdirler de kakasy bilen Şapolo da atly minýär. Şu atlaryň adyny ýa manyýaty Han Kerwen. Diýmek bularyň hanlyk tiresiniň ýa dynastiýasynyň kerweni dowam edýär, atasyndan ogluna geçmel hakimiyet. Oglunyň adyny Şapolo. Ol Serdar ýa-ni mesken sokardaly Polat ýaly ýurdu dolanyrjak şah bolmaly diýen manyly ine şol atyň adyny şoňa geçiriji ýa-ni göçme manyda berilipdir. Bu atlardan başkaryan adamlar eýem düşünýär, ol näme üçin bu oýlaryň gurun olup beren. Ýöne pelegişidir, ol oýlar başa barmaz, ony wagt görkezler. Ýöne halkyň bilmegi gerek. Şol 6-njy iýuny Gurbanulyň öz ýanynyň oýnap beren şol syýasy spektakly oýuny şol ine oglum sentýabrda 40 ýaşa, şondan soňra men etjek bolýanym, şu at şuňa sowgat bersin, men şu mal oturan kürsüme oňa sowgat berýän, özüme mene halk maslahatynyň ýol başçysy kürsüsinde oturýan. Onam subut edip otur şol kürsüne ýameýelligini görýän, mana meclisiň başlygyny öňünde dik durup hasabat sorýar. Onu etmek haky ýok. Meclisiň hakimiyetiň üç budagynyň biri. Oň başlygy beýdip bol döwletiň ýerine ýetirji hakimiyetiniň öňünde başaryp jogap bermeliýän borjy ýok. Ine bu meselede şular ýaly düşünýär var. Soňra edil şogun 6-njy iýuny Amerikada George Washington Üniversitesi'nin profesörü çıkış etti ýanyna ýene de bir näçe adam bilen. Ol adamlarym ýa-ni Ýewropada we Merkezi Aziýa döwletlerinde hem de Russiýa Federasiýasyna şu insan hukuklary bilen baglanyşykly meselelere sine diýen şu ýaşolary monitoring edýän, iýerleýän adamlaryň ine geçen şol 20 ýylyň dowamyny eden, 25 ýylyň dowamyny eden finanyň netijesini hasabat hökmüne aýdyp berdiler. Ine şol ýerde Türkmenistanyň edilýän ogurluklar barady görüň getýär. Näme üçin beýle zat Türkmenistanyň mümkin boldy? Şo barady görüň getýär. Pişkelli de bağışlan. Ondan şo taýda aýdylýan zat näde Türkmenistan şu derejeye gelip betdi? Ogurluk derejesine. Dünýäde her türlü döwlet bar. Her döwletde de korrupsiýa da bardyr, ogurlugam bardyr. Ýöne olarda bar korrupsiýa, ogurluk Türkmenistanyň bilen deňeşdirende ýüzesiýe müňesi az bolmaly. Şolaň aýdýan daklaty biziň halkymyzyň geçen ýoly ýa azy durmuşy bolupdyr. Pikirlenip görsek, bolýan zatlara üns bersek watandaşlar, eseredin ine aýdaly narkoman bardy, narkoman. Şol näme diýmek? Şol narkotik jisimlerinden ejir çekýän adam ýa şoňa eýem oturan adam, erksiz adam, şonu hökmen edäýmeli adama, ine şoňa narkoman ýerlerde sebäp azarlap oturdy, olsa hökmen edäýmeli. Ondan ýene de bir adam bar, ona kleptoman diýilýär. Kleptoman nimek? Ol ýa-ni adam şu özü bir akıllı, başlı bir geýnuli adam bolup biler, medeniýetli adam bolup biler. Ýöne oň eli şol beýnisinde bir zat otup hökmen bir zat alyp isle magazyna bolsun, isle biriniň öýüne bolsun, mihmançylykda bolsun, hiç şol manyşy çemçana urlap jübüsine salyp gitmeliler.
Olum bir keselin bir görnüşi. Yine ona kleptoman neýilýär. Bu ýanky ýygnanan bu adamlaryň gelen netijesine göre çıkaran netijesine göre bizim döwletimiz kleptokratiýa. Demek bütün döwlet bizi ogurluğa ýuwrulan içindäki ähli adamzy bilen. Kimse ogurluk edýär, kimse para alýar. Şu ogurluk etmeýän, para almaýanam olara para berýär. Demek bütün döwlet ogurluğa ýuwrulan bolsa ine kleptokratiýan döwleti diýip aýdylýar-da. Ine bizim gelip düşen çukurumuz şo boldy watandaşlar. Obrazlaýyn aýtsa. Ine şonu bizen özümüz aýdyp gelýär, öz sözümüz bilen bu barada näçeler bu. Ýöne daşary ýurtly ekspertler, adamlar, hukuk goraýjylar aýdanma diýenden başgaça eşdilýär. Şol adamlaryň içinde diňe biri asly Türkmenistanly, ol ýanky Baris Şyhmuradowyň ogly Bayram Şyhmuradow. Galan hemmesi daşary ýurduň adamlary. Ine olaryň gelen netijesi şol netijeň esasynda da iň esasy günäkärlenýän näme? Germaniýanyň Deutsche Banky. Deutsche Bank diýmek Germaniýanyň banky diýmek, olar şo German sözüni Deutsche diýip mullanýarlar. Demek Germaniýanyň döwlet banky bolýar da Deutsche Bank bar. Bular näde bir diktatorlaryň puluny ýuwýarlar. Näçe milliard dollar. Indi bu barada halkara guramalarym talap edip bilerler. Ýanky Ýewropa döwletlerim şol sany bizim talap etmeli Deutsche Bankdan. Näme üçin şu zatlar mümkin boldy? Näme üçin halkyň, türkmen halkynyň baýlygy bolan ýa şol baýlyklardan emele gelen pullar bir kanun ýolları bilen getirip Germaniýada ýerleşdirildi. Indi görýärmi, üstü biraz sahna aňyrçety açylyp başlandy. Teredin näme üçin şol elmydama şol ýanky Gurban Gulyň samalýoty şol Germaniýa uçýar. O näme getirdi, näme akitdi, kimi getirdi? O zatlar bardy, hiç açan hasabat berlenmez. Ne? Şu Germaniýada şu bank yerleşen ýanky Deutsche Bank. Demek olur aňyrda ogurlan puluny, naliskany hemmejin samalýoda ýüklep, konteynerlap getirip Deutsche Bank'a tawşyrýan bolmaly. Başgaça men nähil pikir edip. O arasynda iki ýeke ol ýejesi syrkowlaryny, ýa kakasy syrkowlaryny, ýa maşgala azalary. Ene olaram o samalyot bilen gelip biler ýöne. Näme üçin şol samalyot uçanny içinde hiç açan grajdan adamlar ýok. Hemme näýden bizim döwletimiň raýatlary uçup gelenak. Eger ol ýolagçy samalýoty bolsa. Ýok, ýolagçy samalyot däl bolsa, oň üçin ony näme bar? Bolýa bir doktor akitdi, üçüsini getirdi, emma ol bütün samalyota eýlen, ol 3 adam ýa 5 adam. Oň üçin näçe tonna ýüklense bolýar. Boş gidip boş gelýänler ol samalyot. Diýmek men ol öz pikirim, şahsy pikirim, ol subutnamada ýöne şol Türkmenistanyň ýygnalan naliska pullar, dollarlar getirilip şol Deutsche Bank'ta ýerleşdirilýän bolmaly. Men başgaça düşünüp bilemek. Gurban Gulyň şol tohumynyň yegerlerinin hemmesinin edýän iki ýoly şol o Türkmenistanyň baýlygy iki ýurda çykarylýar diýär. Biri Dubaýa, Arab Emiratlaryna beýlekse mene Deutsche Bank'ta ýerleşdirilýär. Beýleki döwletleriň banklary bilen pul kabul edenak diýär. Kabul etse de ol niýasyň hyýaly goýun pullary ogurlanjakdy. Biz bilýärse tarihde bu zatlaryň bolup geçdi. Ene şu zatlaryň üstüni şol topar aýdyp berdi. Ol biz aýtsak şol döwlete garşy duran adamlar şol döwletiň raýaty bolup dursa, ol halkymyzyň gulagyna ýa dünýä jemgyýetine başgaça eşdilýär watandaşlar. Emma daşary ýurtly atly awraýly guramalaryň adamlar özleri ilmi bilimi ýetig adamlar, bilermeler aýdanlar onu başgaça rezonans berýär dünýä. Häzir munyň dowam bolar bu işler. Ine hepden en wajib siyasi wakalarının birim şol. Ondan bäri gelse bir aýyň 9-uny, 10-uny, iýuny Gurban Gulyň dogmasy Serdar ana Birleşen Arab Emiratlaryna gidip şo taýda 2-nji derejeli, 3-nji derejeli döwlet ýolbaşçylary ýa-ni şeýhler bilen doguşyp gepleşip geçirdi diýerler.
Bilem ýene de şol ýanky 6-njy iýulna başlanan spektaklın oýunun dowamy. Ine hamany ol gidipdir, mesele çözüpdir, bir zatlar edipdir, ine şu ýol başy bolma okuyuply diýilen duýguny halkyň öňüne döretjek bolýar. Ol ýöne ol o taýda dümüp duran adam agdyra açyp bilen birinciden, ikinciden ol makasatyny ýazan hatyny getirip oň eline gowşurdy. Özüni alyp barşyna seredin, ol adamdan ýol başy boljakmy ýa ýokmy? Ýöne maksatlary şol. Indi bardy şol Arap Emiratlaryna näme hödür etsin ol. Ýene de pul dileme bar ýaly. O alan ol pulum ýene de Türkmenistanyň bergisi gelecekde biziň halkymyz, biziň aktyklymyz, çoğuluklarymyz üzülşmeli bar. 10% bilen şol pulun özüni ber, ýene de sesini goýulmaly prosentim bar. Yani Türkmenistanyň otak näme çykdy? Şol Arap Emiratlaryna ýanky Türkmen atlaryna, ahal tek atlaryna uğradaýmasa şol şyhlary ýa-da şol Niýazyň döwrüne edilşýär ol şyhlary gelip Türkmenistan ähli tebiği baýlygyny küledip gitdiler. Men haýwanat dünýäsyny göz öňüne tutýar. Ol dağda, düzde, gumda gezip beren keyikdir, goşdur, tekedir, hemmesini awlap kületdiler olar. Näme azmy ýadyňyza salyn. Ýaşlar siz bilmeýän bolsaňyz en ataňyzdan sonra Batkyza oň töweregini dağda, köpet dağda mal galmady. Ýanky heýwanat dünýäsi. Wahşy heýwanat dünýäsi. Hani ılgap beren keyigim görmersiňiz inni. Goçam görmersiňiz. Galan ol ýemelerinden bir gütlerini geçirip o bilene mene bir toparmaly gyrdylar. Heýwanat dünýäsini. Indi bir näme höwür etjek oň ornuny? Men bilemem. Ýöne ýagdaý şular ýalyra. Barıpdyr, pul verendirler başa näme? Täp orsiýet bermedi oňa. Täp bilýär. Orsiýetini oňa berdiň, bermediň ol rejim oza oturjak gel. Onsoň Gurban oly olara indi gerek däl. Ýolbaşy hökmünde. Şol döwletiň ýolbaşy hökmünde gerek gel. Täp ola bilip otyr. Ol adamyň kellesinde aklym ýok, huşam ýok. Oglam şonuň ýaly ol ýanky orsiýetin ýanky dip akademiýasyna diplomatlar ýetişdiren akademiýasyny okany mugallymly kellesini tutup aýdýana kellerde şular ýaly tentek biziň mektebimizde hiç haçan okuman biziň taryhymyzda diýip şol diplomatik akademiýanyň taryhynda şoluň ýaly talip bolmanydy. Ene olaň beren bahat. Indi şol adamdan ortlar aýtmyşlar pohtan kemput ýasajak bolýar. Ne? Şol ne ýanky birleşen Arap Emiratlaryna edilen saparynyň aslynda manyny şo bilen baglanşykly halkymyzyň gözüne çöp atmakçy bolýar. Bolu başga hiç zat ýok. Indi dolanyp gelýär şol ýanky 10-njy iýun. 10-njy iýun orsiýetde ýanky bilen paýdak güni ýa-da döwlet günü garaşdyrlyk günü elan edilen günü. Şonna men orsiýetiň telewizionyny öýde gördüm. 4-5 döwletiň ýolbaşçysy Putin'i şol milli bayramçylygy bilen gutlady. Şolan beýram ýanky Demirgazy Koreýanyň ýolbaşçysy Kim Chen Ir. Emma genelmalýada Gurban oly ýok. Şo gutlarlaryň içinde de arasynda da adam geçmedi. Diýmek, indi Putin bilen Gurban olyň arasy ýok. Oňa pul berýän adam ýok, oňa gollaw berýän adam ýok. Türk dünýäsinde de onu gollap oturan döwlet ozalam ýokdy. Hytaýlaram öňkü bergilerini nätip aljagyny Eýrana bir döwründen ýüze wurdy. Indi ýeke galan ýol şol Arap döwletleri bolansaň ne? Şo ýere uratdy oglany. Moskwa kabul etmändir. O barada ana geldi Karyýewiň çykyşynda bar kabul edilmedi diýip ýanky Serdar Berdimuhammed Moskwa tarapyndan kabul edilmändir. Enne diýmek şol 10-njy iýuny ol garaşdyrlyk güni de orsiýetin. Bilen orsiýetin dikmesi. Diýmek gutlaýmalydy. Ýani näme üçin şonu etmedi? Diýmek şu iki adamyň arasynda ýa togduşyp bir konflikt bar. Men diýip şu meni kabul etdim. Şu informasiýany.
Yoktu. Hökman gutlap ýören Gurbanoğlu hata oladyp beren Gurbanoğlu birden dama otur verdi. Bu da myşlyň arasynda näme ýatyr ony? Adamlar özüni akylly ýöredip, pikir edip, netije çykaryp bilersin. Inni ýene näme bar berdi? Berdi aýdylmaly zat biz watandaşlar Türkmenistany elmeden döwlet diýip aýdýarsa. Ýöne ol nähil döwlet? Ol nämen döwleti, kimiň döwleti? Şo barada döwlet düşünjesiniň ýemesi ýok, arşifrowkasy ýok, açyklamasy ýok bizde. Düşen bu nämen döwleti? Meselem Türkmenistan bir adam tarapyndan dolandyrylýan ýa-ni sosialistik maksatlary göz öňünde tutýan döwletmi? Ya kapitalistik gymmatlyklary göz öňünde tutýan döwletmi? Ya-da Türkmenistan ümidini padşahlygy monarxiya tarap alyp barýan döwletmi? Ya-da anarxiýamy? Anarxiýa diýmek edenetlik. Anarxiýanyň ýygy soň ine ähli umumy ogurluk bolan ine kleptokratiýa döwletmi Türkmenistan? Näme? Şuňa hiç ýerde dogry dürst jogap ýok. Sebäp 90-njy ýylda Türkmenistanyň konstitusiýasynyň soňurup kökü damary bilen aýyrdylar Türkmenistanyň respublika adyny. Düşen Türkmenistan döwleti respublika hökmünde, ýani jemhuriýet hökmünde 1924-nji ýylda düýbi tutuldy. Biz şu taýda eglan edilen döwlet Türkmenistan ýanky demokratik respublika. Halk üçin niyetlenen, halkyň dolandyrýan we halky ýanky gora we peýda getirmeli döwlet ine respublika. Türkmenistanyň ady respublika. Biz häli häzirem şondyň döwlet diýip tutýasy ýöne şol nämen kimiň haýsy maksady gönükdirilen döwlet. Onda döwletiň öňde goýan wezipeleri nämeden ibaret. Ine öňküni ýazyp aýtdy, ýanky Türkmeniň ýa altyn asyry diýip. Hani şol döwletiň öňe süren lozungy da öňe süren mazmuny şo bolýar, başga hiç tat ýok. Hani onu şol altyn asyr nirde? Biz şol altyn asyr diýilýäniň 20 ýylyny ýaşadyk. Hani altyn? Hani altyn asyryň peýdasyny görýän millet? Ýok. Bu geldi 2007-nji ýyldan bäri 14 ýyl bäri öňe sürýän lozungy näme? Döwlet adam üçindirdi. Kim adam üçin? Ady ýok, familiýasy ýok. Kim nähil düşünse düşünbermeli. Netijesini görüp otyr. Adam diýip ol özüni hem öz maşgalasyny göz öňünde tutýan eken. Galan halk bulara adam däl. Ýöne ýene de muň nazar saljak geri şol bäherden bilen qaqaralygyny ýaşaýar. İlat bolmaly, galan adam däl, aslynda düýbün. Ona mine geçen ýyl ýarymdaky halkymyzyň başyna iýnen ol harasat bolsun, başa betbaçylyk bolsun, koronavirus bolsun, hökümetiň etmeli işleri var, döwletiň berja etmeli borçlary var. Hemmesinden doly ýüze wurdylar. Halkymyzyň hem 60 göterme ýurduň daşyna ine talaban bolup işläp berdi, mejbur hal. Onsoň o nähil döwlet bolýar. Döwletiň bir öz ogry, döwletiň bir öz öňüne goýan maksatnamasy bolmaly. Rusça ise kratkosroçny perspektiwa, dalnasroçny perspektiwa diýilýär-da, ýakyn döwrüň maksatnamalary, ýa uzak döwrüň maksatnamalary. Şu zatlar bolmaly bizde watandaşlar. Ýöne hiç ýyl maksatnama ýok. Bir zat çykarsa da, buyruk berse de, ferman çykarsa da bir günlük. Seredin şu 14 ýylda diňe şu lellim alsak 14 ýylda çykaran ähli fermanlaryň beren buyruklaryň haýsy bir ýerine ýetdi. Ya haýsy bir şol uzak möhletleýin diýip edilen we şol etaplaýyn baskançak berja edilip gelýär. Hiç tat ýok. Her ýyl bir zat hokka çykarýaly. Ýöne oň aňyrsyna ideýa bolmansaň, oň aňyrsyna şol ideýany ýerine ýetirmeli adamlar durmansaň, açyklyk bolmansaň, ol boş gurrun bolup galýar. Yalan. Ähli edýän çykyşlarym yalan, diýýän sözlerim yalan. Nädip ýene de şol ikisany şol diýikler bar, watan satan programmasyny şol täzelikler okuyan.
Nädip şolaň ýüregi çyda ya şu ýalany. Günne günasa şol okap otýar şu zatlar. Ýöne şol hiç birden durmuş ýüzünde adamlarda halkymyzda ýokdy. Aşgabatdan ýaltanman 30 kilometr eýlek ya beýlek dört tarafa çyksalar, ana şu taýda halkyň durmuşy görünip dura olar. Näme üçin beýdip günne Allah'ın beren günü bular halky yalan söz bilen doýurýarlar. Diňe bir zat üçin öz bir kanun häkimeden saklamak üçin. Başa hiç zatlar. Enne görüp otyr, şo ýurdun daşyna halk içine gelmäke her zat etmeli şol dogmasyny öz ornuna goýmaly. Ol şonda mesele bitdimi kädiýe? Ýok. Göreş inni başlandy. Halk inni oýanyp başlady. Netijesi wagtyň geçmegi bilen aýanmaly. Türkmen halkynyň özüne de, daşarky dünýäde. Ýöne bu göreşdir, günnelik göreşmeli. Her sagat edilmeli iş var. Ol bir gezek bir ýerde garşylyk görkezdim ya bir ýerde çykyş etdim, bir ýerde hat ýazdym, bir ýerde komment goýdum, bir ýerde like bassym diýip o bilen eýam ol garajdarlyk borjumy ýerine ýetirdim diýip bolmady watandaşlar. Bu günnelik iş. Ya eger şonu sizetmeseňiz, onda hana hökümet özüne geregiçe edip ullanýar. Kadalarym, kanunlarym ýöne o taýda halkymyzda peýda ýok. Şonu aýtjak bu. Indi ýene de bir habar geldi, şol pandemiýa barada onu men aýdyp geçeň sebäp bir zat bar da aýdýar ol hökümet bizde diýär hiç hili o ýa-ni koronavirus ýok diýär. Ine bu habaryň gelenne ya şu ýagdaýyň bolanyna ine şu 7-8 gün bolanlar awby ine Adi Aşırgılı Jepbarow Halaç raýonunyň Mahtumul kalhozynyň Komsomolowasynyň. Ýanky 13 dekabr 1955-nji ýylda dogulan. Ol şol ilki ýanky korona bilen kesellänne, virus bilen kesellänne Halaçyň keselhanasyna gidýärler. Ondan soň Halaçda derman tapylmansoň, ýagdaý agyrlaşansoň 2 hepdeden soň çarjy alyp barýarlar ýolly maşyna jan beripdir. Ýene şunu aýdyp bermeli menden o haýyş edipdirler. Bu ýaşlyň özü ozal bir döwür ýanky Halaç raýonunyň ýa Halaç etrabynyň keselhanasyna müdir bolup işlän soň pensiýa çykandan soň maşgala Lukmanow bolup işlän adam ýa işläp beren adam. Ine gelen informasiýa şu, ýa şundan ibaret. Hökümet bolsa aýdýar bizde koronavirus ýok. Ýok bolsa onda näme üçin adamlar beýip ýok bolýar? Bizde diňe bir adam barady gelen zat. Onuň hemme kişi çykaryp bilenak bol informasiýany. Sebäp hökümet bu zatları gaty berk ýyzarlap şol aýda aýsaňyz ine ýyzyňyzda galalar horlanır diýen gorkuň saljak bolýar adamlar. O taýdan gorkmak gerek. Ýitirjeňizi ýitirdiňiz watandaşlar. Indi nämeden gorkmaly? Ana olgun çykyşyndan Altymurat Gurbanow ýyldaşymy aýdyp otyrdy. Men bir näçe goýan video rolüňi aýyrdım diýe näme üçin? Şo ýurdun içinde galan agalam haýyş etdi. Ay bilýän bizi azar berýär, biziň ýagdaýymyz kynlaşýar, aýryşa zatlar. Aýyrdım diýe. Ýöne men şo hökümetiň kimdigini bilýän diýe. Şoň ine bolýanda şol biz aňyrda birimiz aýdýar, ýyzymyzda galan dogan garnaşymyz bar. Şolar üçin sesimiz çykarmaýly. Olaňam bagtyny ýatyrýar, öz bagtymyzdan gelejegimizi ýatyrýar. Ýene birimiz aýdýar, howa şol taýda ýagdaý agyr rejim haramzady onu bilýär. Ýöne biz şol ýyzymyzda galanlary şol her zat etmek edip eklemek üçin ine öz agzymyzdan kesip gazanjymyzyň ýarsyn hany Türkiýeden Türkmenistana uradyp dur. Diýip ine şoňa da hoşal bolup otyrlar. Ýöne ol hoşallyk däl, watandaşlar. Sizin uğradığınız ya sizin kazananınız olaryň bedenine ýetene. Ol hökümet garaşyp bäti her aýda näçe $100 milyon gelýär Türkiýeden umumy aýdanda Türkmenistanyň içine. Şol dollarlar olaň elinden alyp hiç bir derde yaramayan manada çalışýar. O manadan günne arzarlap gidip otyr. Ol arzarlamasa da haritler gymmatlap gidip otyr. O terede iki tarapam halkyň peýdasyna da ortada duran halky çökär. Onun için olum çıkarlı eder.
Yani hiç bir adam öz otayda goloy garynnaşynyň aýdaly dogonnyň jigitiniň, uýasynyň, ejesiniň, kakasynyň, çagarynyň ölmegini isläne açlykdan. Şoň üçin mejburi halla ugradypdy. Ýöne şeýdip biz şol ýa-ni diktaturanyň ömrüni doldyýasy. Olam bar. O ömüzaklyň hemmesi ýaty ölmez öýde bir zatlar ugradar da inni kaýa garaşa ýerli, çyda ýerli. Sizem bu taýda hany bükülip ýörsiňiz, görüp oturýarsyňyz Türkiýedäki ýagdaýlary pandemiýa zararly iş ýerleri azally. Bir hökmen ol bolaýmaly ýagdaý. Ikinciden haritler gymmatlap gidip otowletde de gidip otyr. Üçüncüden dolar bilen Türk lirasynyň gatnaşygy ine lira aşağı düşüpdi, dolar ýokary göterilipdi. Bu zatlaram gaty uly täsir edýär siziň aýlygyňyza da, siziň ýagdaýyňyza da, ýaşaýyşyňyza da, ahyrky netijede siziň saglygyňyza da, fizik saglygyňyza, psihik saglygyňyza täsir edýär. Men bilýän, eňen şeýtdir gijesini ötürýän ýigitlerimiz, zanallarymyz bar Türkiýede. Nädip borka, nädip bilaýdan innikaýa ýetirmeli, nädip ýerinde galan şagalar eklemeli, saklameli, nädip en atalymyza derman uğratmaly, nädip olar bejertmeli. Sebäp döwlet ýok, hökümet ýok, hiç zat ýok ol döwlet. Ine bizim düşen ýagdaýymyz şu. Şundan biz diňe hemmämiz bilelikde çykalygy gözlemeli. Her bir adam öz ornuny, öz ýerini. Hiç kim ýygyna düşmän. Özüňize ynanyň ditmensi elmide maýdyk gelin. Özüňiz bir bilin etjek işiňizi. Soňra özüňiz ýaladym, ýene bir tapalsa gapdalyňyzy, ýa derdiňiziň den ýartyny birik bilen paýlaşýan. Emma 10 adam bolsaň, ýa-ni ollukly mesele geldi. Diýem 10 adam bolup, şu derdi hem paýlaşýaňyz, hem şu derdiň çözgüdini, dermanyny tapýaňyz watandaşlar. Hökman ol bir adam diňläp hemmen şoň aýdan bilen bolmalylar, öz kelläňizi işledin. Men şonu elmide maýdyk gelýär. Hudaýa şükür tüweleme inni şu döwlet meşwerini pikirlenip biljek ýaşlar ortaga çykyp başlady. Şäňmi? Dünkü oturşykda bir ýigidi diňledik bol, içki dünýäm arşa göterilip gitdi. Şular ýaly pikirli ýaşlamy dörep başlady. Öýde aýdyp otymen ozal şu zatlardan asla behabardım diýip. Inni dünýä garaýşy giňelli, göz açylly, dil açylly. Kalbynyň gelýän pikirlerini diline çykaryp başlady. Ine şol insan bolmaklyk artykmyş zat däl. Berekella. Şular ýaly ýigitlerimiziň gyýylaryň sany gün-günden köpelip barýar. Men ne şoňa begenýän. Ondan käbir sonra öýre ay ine. Boş gurrun edýän şol ýyllar boýy sen ýaşul gaýtalap otyň şo birde. Gaýtalaman men nädeýin? Siz gelip şu sözler aýdýan adamlar özüňize soragy berin. Siz şol Türkmenistanyň bir raýaty hökmüni özüňiz nämetdiňiz? Maňa beýle soragy berer ýaly. Bolmasa siz hem şeýdiňde ýüzüňizi açyňdy, maşgalaňyzy howpa salyňda çykyş edin, aýdyň onu menem siziň eliňizi gysaýyn. Ýöne ol bukda durup, ol bir nirde ýatan nickname ullanyp, ýene de o taýdan pitçiň atmaňyz ol ene şu hakyky türkmeniň kümsükligi. Siz kümsük bolýaňyz. Menden gaty görme. Ol erbet sözler, paýyş sözler, erbetdir ýöne paýyş sözler. Şol türkmeniň kümsükligi. Öýde bilýän zat ýok, edýän toh işi ýok, ýöne başga adamlara pitçiň atmaly. Ve gelin watan hemme degişdi. Edin öz işiňi. Hökmen men ýanymda durup etmeli. Öz başyna et, ýöne iş et. Men elmedem hemmeňize şonu diýip gelýär. Biz bilen bolmasaňyz başga bir ýerde bolun. Hiç kime göwnüňiz ýetmeýän bolsa, öz başyňyza bir guramasyň. Öz başyňyza bir bina gurun. Ýöne ýoluňyz, uğruňyz şo döwleti şo haram diktaturadan halas etmek bolsun. Täze Türkmenistany gurmak bolsun. Ýok, ol owadan bir gyş kepliýe bir nämet, näme gerek ol gurrunlar. O gurrunlar bilen hiç açan maksada ýetip bilmeýär. Men şonu aýtjak boldum. Watandaşlar bir azajyk üns beriň diýýän sözüňize, ýa-diýän gepiňize. Ümedi 20-nji maýa çeli söz berdiňiz, näme etjek? Gidip barýan maşynyňyzyň tekeri ýarylmy diýip sorak beripdir. O taýda bir rolikdaki de çykyş edýän watandaşymda. Ýok, tekeri ýarylyna tigirlenip barýar. Şeň? Ýöne şol mexanizm ählisi işe girmek üçin şol maşyna bolsa hemme mexanizmynyň sazlaşykly işlemegi gerek.
bütün halkın hareket etmek gerek. Yani şol sazlaşykly biziň durmuşymyzda şeýle düşünje berýär. Ol diňe bir motor işläp galan emesem çalsap ýatan bolsa, ýöremese, ne haýry bar halastoy howatda motor işlerde. Şoň üçin biz bütün halk bilen hareket edýär, iş çalışýar. Edi we motor ol iş ýurdun içinde de, daşynda da, Hudaýa şükür, düşünýän adamlaryň sany gün artyp barýar, hareket edýärlerim bar, ýeterli. Ýöne halka ýonurmak gerek. Biziň elimizde şol internet, şu YouTube bolan bilenem başlan ýurdun içine göni sesimizi ýetirip bilemizler. Paýlanýar, o taýda bu taýda seredilýär, ýöne köpçülge ýetene o wilat ştatlardan bir habar. Biziň halkymyzyň ýurdun içine galanyň 50-60 göterimdiňi o ýerde ýaşaýar. Ene şu näsarlyklar bar biziň aramyzda. Başga dat ýok. İş gidip dur. Gelin başarýan bolsaňyz, okuýyňyz bar bolsa, gojal gaýratyňyz bar bolsa, hökümete ýazylyňda işler. Ýok, programmalaryňy taýýarlan, gelecekde deputat boljak bolsaňyz parlamente. Ya haýsy pudokda işlejek bolsaňyz, kime seredip çekinip oturýarsyň? Aýdýany, her gep çykyşymda. 10 miňlerçe wezipe boş galjak şu taýda täze Türkmenistan. Barmyda dolaryň şo ýerleri. Ýöne etjek işiňizi bilin. Ol para peşkeş üçin o wezipeleň golaýyny da barmy? Ol şo wezipeler ýapanmy diýýär. Şaň. Ene gysgaça aýdylsa, ýaryn sagydymyz dolupdyr, watandaşlar başla inniki gepleşiklere çelli, sag oturuň, saglykda görşeli, hemmäňiziň öňüňde saglyk arzuw edýän. Hoş wagtyň.